Türkmen ugan serhedinne arkadağın ak ýolu bilen serhedabat hyrat gazy geçirjetiniň elektrik ulaw we aragatnaşy gulgamlarynyň gurulşygyna badalygy berilmegi münasibetli. Döwlet başçylygynyň buyruguna laýyklykda Gurbanyly Berdimuhammedowyň naky howunarlygy metäç çaglary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň hasabyna goňşy ugan sany insanperwerlik kömeginiň iýerilmegem. Munyň aýdym beýanlary insanperwerlik ýükü çaga imitinden, azyk önümlerinden, buğdoýdan, şeýle hem senaga dönümlerinden we ýalňyş terişdelerinden ibaratdyr. Insanperwer ýükün uğradylan güni bu goňşy ýurt bilen gatnaşyklary ösdürmäge, goňşy halkyň abadan durmuşyny öpçün etmäge ýardam bermäge gönükdirilip, Gahrman arkadağımyzyň gatnaşmagyna bir neçe ajaýyp wakalan bolup geçmeginiň hem öz boluşly çoňur manysy bar. Bu wakalara, ýagny Serhedabat turgunda demir ýol geçilgesiniň Türkmen ugan serhedine uzunlygy 177 metr demir ýol köprüsiniň ulanylmagy berilmegine, Mary vilayatynyň Naşatlyk bir gaz gasaja desgatynyň düýbüni tutmagy, Türkmenistan, Ugansan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjetiniň tatamasynyň arkadan ak ýolu bilen Serhedabat hyrat gaz geçirjetiniň gurulşygyna, arkadan ak ýolu bilen Serhedabat hyrat optika süýümli aragatnaşyk geçirjetiniň gurulşy işlerine başlamagy, turgunly demir ýol beketiniň Gowry portuny, amarlar toplumynyň hemde turgunly hyrat demir ýolunyň birinji tapgyrynyň turgunly sanabar böleginiň gurulşy işlerine girişmäge, şeýle hem Türkmenistan, Ugansan, Pakistan elektrik geçirjetiniň tatlamasynyň birinji tapgyryny durmuşa geçirmegiň çäklerini, Ugansanyň Hyrat vilayatyna yerleşýän Nurel Jahat elektrik beketini işe girdimege, hormatly prezidentimiz San Urgun arkaly göni ýaýlymda gatnaşyp akbata berdi. Bu wakalar Ugansanaky ýagdaýlaryň diňe parahatçylykly ýollar bilen çözülmegi ugrunda hemişe çykyş edýän Türkmenistanyň ulgamly esasy goňşy ýurdun durmuş yksadydan dekeldilmegine hemme taraplaryň gollaw berýänliginiň ýene bir aýdyň suwtnamasydyr. Insanperwer ýüküni gowşurmakda baratyna ýurdumyzyň wekilçilikli topary Ugan tarapyndan ýokary wezipeli adamlar gatnaşdylar. Gurbanyly Berdimuhammedowyň naky howunarlygy metäç çaglary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň hasabyna Türkmenistanyň iýerilen insanperwer ýükü kabul etmäge gatnaşan goňşy ýurdun ilaty hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadağymyza tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.